Salam yörejikler, men bu gezek size şarfyň daňyşyny görkezdim belli. Gıyňaş daňsaňyzam, şarf daňsaňyzam, hemme zadyň içinden bir jaýalyk daňsaňyz, şonu akurat inje owadan görünýär. Videoda ýaly daňjak bolan ýöne sizinki ýaly daňyp bilemok diýenleňizden bolly. Men pikirimçe iýdigider şunýaly dip daňjak bolsaňyz bolarmyka diýen. Ýöne bu gezek ýaşmagyny çykarman polny ýygnadım. Ýöne şarfyňyz kiçem bolsa ýaşmagyny uzynja gowjadyp çykaryp bolýandyr. Ennikide onam nesip bolsa görkezerň. Meni gollaýan adamlara da aýratýa sawatlaýdasym belä. Ýene de like basyp podpisatsiýa bolmagy unutmalyň.